Türkmenistanyň Mahmula adyndaky ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň ýanyndaky Arkadagly ýaşlar adly elektron jurnalynyň 2025-nji ýyldaky 5-nji sany okyjylary ýetirildi. Arkadagly ýaşlar Arkadagdan arkaly ýaşlaryň jurnalydyr. Däp bolşýalyk neşir ajaýyp zamanamyzyň fesine fes goşýan, şeýle hem gazanlaýan ýeňişlere, ýetilýän belin tepkitlere, türkmen ýaşlarynyň goşýan goşandyny türkmen, rus, ingliz dillerinde wasp edýär. 2025-nji ýylyň 2-nji ýarym üçin ýurdumyzyň gazet jurnallaryna, şol sanda Arkadagly ýaşlar jurnalyna abuna ýazylşygynyň dowam edýändigini ýatladýar. Abuna ýazylmak üçin Türkmen poşta aragatnaş kampaniýasynyň ýerlerdäki bölümlerine ýüz tutup bilersiňiz. Şonuň ýaly Türkmen Metbuat mobil goşundysynda merkezi gazet jurnallar we vilayet gazetleri adly bukçany taýlap, jurnalymyzyň elektron görnüşine abuna ýazylyp bilersiňiz. Arkadagly ýaşlar adly mobil goşundysynyň döredilendigini hem ýatladýar. Ýagny Google Play'in üstü bilen Arkadagly ýaşlar adly mobil goşundysyny öz el telefonuňyza ýa-da kompýuterleriňize ýükläp bilýäňiz. Arkadagly ýaşlar mobil goşundysynda siz üçin döredilen ähli mümkinçiliklerden peýdalanyp bilersiňiz. Ýagny jurnalyň dören gününden şu güne çelli okyjylary gowşan ähli sanlary, şeýle kitaplar bölüminde bar bolan ähli kitaplary ýükläp online, offline görnüşinde okap bilýäňiz. Habarlar bölüminde ýurdumyzyň we dünýäniň täzelikleri gyzgynlygy bilen ýetirilir. Mehriban okyjylar Arkadagly ýaşlar jurnalynyň sahypalaryndan daşlaşmaň.